Salam mehmaniyleşler, hormatly watandaşlar, bagtyar körpeler, saman oturansyňyz, biz siziň her biriňiziň agzybir maşgalaňyza bagtyarlyk, awadançylyk tüýsüregimizden arzuwlap, çağlaň sepatly gepleşigimizden ýene bir täze sana başlaýar. Gepleşigimizden başynda ýurdumyzda bagtly çağalyň ýurduna uran gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp alkyşlarymyzy aýdýas. Goý eziz arkadagly gahrman serdarymyzyň janyna sag, belent başlar aman bolsun. Mehmaniyleşler, biz bugün çağalyň sepatly gepleşigimizden täze sanyny ýurdumyzyň gözel künjegine ýerleşýän süýjülük dünýäsi bolan Katmer kafesyna ýazga geçirýär. Katmer kafesinde bir näçe süýji tagamlar dağıtmak, hemen wagtyny gyzykly şadyan, owadan pursatlara beslemek üçin ähli mümkinçilikler döredilýän. Şoň üçin siziň ähliňizden öz agzyber maşgalaňyz, çağajyklaryňyz, körpejeleňiz bilen şu Katmer kafesine dinjalmaga çagyrýas. Onda çağajyklarymyzam taýyn, bizem taýyn, eger tomuş etmäge sizem taýyn bolsaňyz, biziň çağlaň sepatly gepleşigimiz öz işine başlaýar, bizden daşlaşma. Mehmaniyleşler, bagtyar körpeler biziň gepleşigimiziň bu edeki sanyna durly ýaşdaky bilesýelji, zehiliji, dilewarja körpejeler gatnaşmagy gelipdir. Gelin bizem ýakynyň tanyşyp alalyň. Salam jigin. Salam. Hoş geldin gepleşigimize. Hoş geldim. Hoş gördük ha? Hoş gördük. Bolýa. Hanna özüň bilen tanışdyran adym, ýaşyň? Men adım Anadurdu Salih. Salih ha? Hawa. Näçe ýaşynda Salih? 5. Ağlama sana 5 derler sen. 2 yaşında deyim sen. 2 yaşımda olsa ulakan olmalı. Söyle 2 yaşındaklar ulakan oluyor mu? Hawa. Men bilýär 2 yaşındaklar ma gidecek. 5 yaşında mı ya 2 yaşında mı? 2. 2 yaşında mı sen? Hawa. 5 yaşında diýdiň aýaňy. Ay 5. 5 yaşında mı? Hawa. Şu 5 mi? Bu 5 ya? Yok. O 5'te bil 5. Şu 5. Bil 5. Haýsymyzyň dogry çağalar? Menki dogry diýerler. Ay sen doğru olsa. Ana şu 5. Şu 5 mi? Hawa. Maňa ben ýöne men seni ýalňyşdyrdım. Şu 5 ha Salih? Hawa. Berekella. Dogryja Salih gelipdir. Nerden geldin Salih gepleşigimize? Namaz kılaşakından geldim. Kim bilen? Kalkımdan. Kakan bilen. Gaýdasyň geldim ya? Kakan alyp gidersen gaýtdyňmy? Alaşdy. Özüňem gaýdasyň geldimi? Yok kaydasın gelmedi. Uy, gaýdasyň gelmedimi? Yok lan takaydım. Oklar her gaytyanlar. Yok, öýüňden biziň gepleşigimize gaýdasyň geldimi ya? Gelmedimi? Entara gelen ok. Ente melen okmy? Gelem salam gelesin gelen okmy? Hawen taran gelen ok. Ona el bolýar çağalar ha? Onda meni aýkylajak gepleşigimize gaýdasyň gelmedik barsa. Ay gaytyanlar. Onda gaýtjakmy? Men aýkylajak gelirim. Hawa. Bolýa berekella. Nemen ýanymda gowjak ýaşaýar. Ad kimkä? Rabia 5 yaşında. Rabia adyň söyleme. Tuğalam owadan adym var eken. Kim oýdy sen adym Rabia? Tam. Ataň ötdirmi? Näme diýär ataň? Men goýdum diýärmi? Söyleme. Bolýa. Kim oýuňyz Rabia? Uwyayım İsmail Bibi. Anam? Kaka Recep. Anam? Bolýmy? Ataň ýanyňyzda dämi? Başga ýerde ýaşaýarmy? Kän gidýärmi ataňlara da? Salih sen şu an çağajykmy ýa ulakan adammy? Ulakan adam. Söyleme, kaçan ulakan boldum? Uy gitken oldum. Men ne ulakan oldum. Söyleme. Hawa. Sen çağajykmy ýa men çağajykmy? Mene ulakan. Men? Sen ulakan. İkimiz ulakan adam ha şu wagt. Bolýa onda siz mehman çağalar ulakan adamlaň çağalan ses gepleşigine tomoşa diýenler. Şey diýmer bolaýmasak? Şeýle gerek? Hawa. Ýöne men bilýän 5 ýaşymda qılama çağady. Salih sen ulakan adamy? Hawa. Şeýle. Ha, ulakan adam bolasyň gelýärmi? Hawa. Ulakan bolanda kim boljak sen Salih?
Salih olacak. Ya salih bolýan. Adyň ütgän okulanyňda da ýöne kim bolasyň ele, haýsy işdi işläsiň ele. Golasit berip, Göläsi üt berjekmi? Ona el iş bolýar. ondan ot berýän. Onda çopan boljak bolýarmy sen? Hawa, Ulalaňda kän mal bakjak şeýlemi? hawa. Bamy kän malyňyz? Ya saňa alyrjakmy kakmy? Esta kemalımızı adı çıkbayana. Näçe saň malyňyz bar? 3 tane barmy? Hawa, Gölese mamalaň. hawa. Süýden berýärlermi? Näme? Gitçikler var. Kim süýden sagýan? Enem, Eneň sagýar, ha? Onuň senem kömekleşýärmi? hawa. Söyleme. Başka näme haýwanlaryňyz bar öýüňizde? Ha? Öýüňizde başka näme haýwanlar bar? Mal we sygyr we onuň? Onun Towuk bar da tok yok. Ýokmy? Yok mallar var. Diňe mallar bar, ha? Goýunlar amamy? Yok. Ha, diňe süýt berýän sygyrlar bar şeýlemi? Hawa. Bolýar. Onu ulakan bolanda sen kim boljak? Salih olacaktım. Bolýar, salih bolarsyň ýöne. Haýsy işdi işlejekdi şonu aýtyp ber da. Bence ot verecek ha. Ha. Onun süt verecek. Onu Onun mara olalım, kalkı olalım da işe gidecek. Hawa nire iş etjek? Haýsy iş etjek? Kapatı işleyara. Nerede işleýär? İşte Haýsy işde? dastakı. Näme iş ka? Nime atam akıp diyara şollay Näme işde bilen okmaýan? bilgen. Näme iş? Nime başka iş. Näme iş ka? Başga iş bolana haýsy bolýar garay? Kalkımı işleyen molya. Kakın işleyen, haýsy iş ka ýöne? Kakın Lukmanmy ya molimmi ya hasapçymy? Hatapçı ovu. Kompýuterde işleýärmi? Ovu. Şeýlemi? Ona senem kakın ýaly kompýuterde hasapçy boljak şeýlemi? Ovu. Nerede? Bankdamy ya mektepdemi nerede? Mektepte. Mektepde hasapçy bolup işlejek şeýlemi? Ovu. Bolýar, arzulan hasyl bolsun. Ýa çopan boljak diýdiň ha? Çapana bolasın gelen ok. Ýa näme üçin diýdiň onu? Enne salih olacak dedim. Indi salih boljak diýdiň ha? Bolýar, ulakan bolanda salih boljak diýär. Salih sen adyň kim goýdy ka? Salih koydu. Salih diýip kim goýdy ka şonu? Ataň goýdymy ka ýa kakan goýdymy ka? Kim goýdy ka? Enem koydu. Enem goýupdyr ha? Näme üçin salih diýip goýdy ka? Bebek küçükken deyipler. Kiçikkä ka wagtym näme üçin salih goýdy ka? Mysal üçin mekan goýmandyr, rüssem goýmandyr, Süleyman diýip goýmandyr, salih diýip goýupdyr da näme üçin? Doktor koyuptur da. Lukmanlar sen adyň goýup goýupdyr, bäri kan. Hawa. Enem goýdy diýdiň aýaňy. Enne doktor koydu. Ha, Lukmanlar goýup goýupdyr, enem salih eken diýip arka aýdypdyrmy? Yok bebek maşinine kayıttı. Bäbek maşina gaýdypdyrlar, ýadyňa düşýärmi şo wagt? Hawa. Şeýle näme diýip arka aýtdylar, näme bäbek maşinalar? Ene şey sıpaya kalk. Senin bäbejik ýatyrsyň içine şeýlemi? Hawa. Ýadyňa düşýär ýöne, ha, şo wagtlar. Hawa. Ağlayan, şo salih bilen. Ağlayanmy? Yok. Ya bir ulalasın gelýär sen. Ula kanjak izolasın gelýärmi? Kim ýaly bolasın gelýär ulalanda? Bibi. Bibi ýaly, bibi näçe ýaşynda? Bravo. Okuýarmy ýöne? Näçe sınıfka? Ona bilen oka, boy uzunmy ýöne? Men ýaly barmy ýa menden kiçikdemi? Hawa. Men ýaly bar, ha? Bolýar, ona ulakan izolas belärken, ona bir ulalanda kim boljak? Bibi. Yok, bibi ýaly ulakan bolarsyň ýöne, haýsy işdi işlejek? Bibinkide. Bibinkide, bibi näme iş edýär? Öyle kırpade. Öýler arsalayamy. Bolýar, öýler arsalamaly. Aslynda da gyjagazlar, ha? Nahar bişirmeli, ýöne oňdaşynyň haýsy işdi işlejek? Misal üçin aýdymçy boljakmy, şahyr boljakmy, muallim boljakmy, tikinçi boljakmy, aşpez boljakmy, näme boljak? Lebak. Bilemok. Ede pikirlenek şeýlemi? Bolýar. Salihçigimiziň ýatkeşligi has gowalmaly, ha? Hawa. Onda gowalsa men saňa bir ýanlyk maç berjek. Sen şonu ýalňyş mançyk gaýtalabilermi ka? Hawa. Gaýtalabilersiňmi? Hawa. Hanany gowy diýdiňler. Towsan.
Öýlerine gowşan towşan. 90 öýlenen 90. Dur gowup aýtyp berýän ente. Ha. Sen gowupdyň-da. Seret. 90 towşan. Öýlerine gowşan towşan. Ýygyp ýörkä ýowşan towşan. Çal möjege duşan towşan. Ýadyňda galmy ýene aýtyp berýänmi? Ne bolay? Näme diýin? Köp aýtyp beren tak men aýtyp bilemegoni. Böyle köp aýtyp durýan öňünden 90 towşan. Öýlerine gowşan towşan. Ýygyp ýörkä ýowşan towşan. Çal möjege duşan towşan. Ýene aýdyp berenmi kanete? Howlay. Uyak aýdyp berýänmi? Aýdyp aýtyp berjekmi? Hawa. Ýaňytmaç aýtjagyn dämi? Howlay aýdyp. Böyle aýdan onu aýdymy? Akça kepteri oyna ve kana pesmanımda lanana ekana. Lay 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 lay. İzem şanyala? Hawa. Aýtda bir. Yenaydinmi? Hawa. Akça kepteri oyna ve kana pesmanımda lanana ekana. Ýayna erkana malmal gerek. Hawa. Ýadyňdan çykan diýen la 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 diýen. Ya ana diyen. Ha na diýen. Hawa. Sen Salihden öwrenmer zat kana çağlar. Kim öwretdi alaydymy? Etime öttü. Ejam öwretdi berekela. Çağlar bagna atnaýan sen. Hawa. Hedilmi ýa hedillämi? Hedil. Nämes hedil? Oyuncak hedil. Oyuncaklar var kan ha? Hawa. Onam. Onun gomçuk maşinim var, arabam var. Onun tığırım var. Çağlar bagna var şolar. Hawa. Ha, onu uyuşup oynayan ha şöyle. Hawa. Bolya, onun dostsan mami? Keramet olsun mu? Bilemem adyny ýöne bam dostsan. Bar yana keramet. Ady Keramet ha? Hawa. Sen öz adyňy mowudan eken dostsun adam mowudan eken ha? Hawa. Onu Kerametliň arasyna öýköleşýäňizmi? Ekolojiye yana mamalarına kıyameti mamalara. Kime gidýär? Keramet. Keramet sen alyp gidýär ha? Hawa. Onu mysal üçin bir oýjak oýnap oturan wagtyňyz, "Bunu men oýnajak, ýok sen oýnama" diýip öýköleşýäňizmi, gyýyrşýäňizmi arasyna? Arasınlara gıyırşıyas, onun sevişiyas. Ondan ýaraşýaňyzmy? Hawa. Onun Kerametli sevişýäňi, öýköleşýäňi, öýüňe gelip kim aýdyp berýän şoň? Kakyň aýdyp berýänmi ýa ejaňamy? İzim aytıp berýän, kakım aytıp berýän. Näme diýip aýdyp berýän? Men mamamla gidecektim, ulynym Keramet akitjekde diýdi. Şey diýip aýdyp berýän ha? Hawa. Ejeň eneň näme diýär olara? Indi sen oýnama Keramet bilen gitme diýerlermi ýa akylja bolup oýnaberin diýärmi? Akılcı uyu bolup oýnaberin diýär. Oýnaberin diýär. Dostlarymyz bilen öýköleşmeler gerek biz. Ha. Hiç kimge gowuna degmeler ha? Birini öýköleşsek gowuna degsek näme diýmeler şoň ýygyna? Neme yaraşmaly. Yaraşmak üçin näme söz diýmeli? Neme gogurmaly, uydos bolawan için. Hawa, indi şol sen bilen öýköläp üçin mysal üçin men ha? Hawa. Men Kerametmişim. Men öýköläp şey diýip atýarym, sen men bilen yaraşjak bolsaň näme diýmeli? Menlen yaraş diýmeli. Han bol sen dik gören menim Kerametmişim. Bol men yaraşýanmy han aýdyp görani. Yaraş menlen. Şey diýmelmi? Hawa. Başga bir zat diýmeli ama çağlar. Diýmeli. Başga. Uy bagşla diýmeli. Berekella, ana şonu duydurjak boldum. Berekella. Ana birini gowuna degsek biz näme diýmeli kenik? Bagşla. Bağışla diýmeli, berekella. Bolya ýanky şo towşan aýdyp berjekmi ýa aýtjakmy? 90 öyle 90. Ana, Onun aýtyp beremokda entak. Yana 90 diýen. diýene towşan diýmeli da men izim diňläp aýdyp beräýin şonu. Ey goşgaý daýna başga goşgaý. Bolya hanana goşgaý daýtana. Adiwa baýnaý daýna. Intek aýazawa ýoga, gary ýoga intek. Başgaý daýtana. Ýok, neme täzille ba. Täzeýle wa, ýöne täzeýle intek. Ho entak täzille. Şoň üçin başga goşgaý daý.
Onu parahat yudat aydan. Han aydaşan. Parahat yut asmanımız, hasuli islamiz. Günün bağta qanet geliyor akıda ol eserda bilen. Berekella, çapakçalalım, berekella. Qoş qaytdı. Eytjek ben yaňlykmajyma aýtjak. Gel ýöne, qoş qaytyp berjek, aýdyma aýdyp berjek ya Salih. Hawa. Ýa 90 towşan aýda eli. Elime 90 aytlamoga. Bolýa towşan aýtpalyny bolýarmy? Bolýa. Ýöne öwrüp gelken öýüňde onuň gelen soň aýdyp beräý. Öýüňde gowy öwrenen soň. Bolýa gelen ayakıp turplar. Geljekmi ýene? Hawa. Bolýa. Güýs basyrla ýapraklar saralýar şeýlere. Näçe saralýar kaşaly? Bilemok manam. Näme diýsek bilemok diýe. Ha, näme bilýän sen? Näme bilýän Rabiýa? Ha, bilýän zatlaryň aýdyp beräý sen maňa. Näme bilýän? Hiç zaten bilemokmy? Ejaňa sen kän zat bilýän diýdi. Han goşgy bilýän mana. Han şonu bir aýdyp beräni. Han şo çağlara ferhat aýdyp beräni. Toylayta ulusya sağola kadam. Yükte kaynap toyla sağola kadam. Rabiýa şo alжyraýa mikrofonum şeýdip durmagy tiselere. Alжyraýanmy? Goşgyňa gowudy hem aýtmadyň men çapak çalmadyma. Han täzeden gowudy aýdyp beräni. Toylayta ulusya sağola kadam. Yükte Gaýnap joşýar. yükten kaynap toyla sağola kadam. Berekella çapak çalaýalyň Rabiýa jiginde bolýa. Indi men sana ýene bir sowal bereýin onda. Sen pikiriňçe bize Salih ýaşamak üçin nämeler gerek? Hukman. Nema patarka gerek. Sowgat gerek ha? Hawa sowat gerek. Anna. Başga näme gerek? Şo bolmasa biz ýaşap bilmeýäs. Şol hukman gerek näme zat? Onu siyicide şakla diyecek. Süýjüje şokolad gerek ha? Hawa. Başga näme gerek? İsak gerek. Yöne siyicide şakla diyecek. Diňe şo bolsa boldy sana ýaşamak üçin. Hawa. Kakaň ejen gerek gami? Gerek. Oluram gerek ha? Anna. Başga? Enemem gerek. Atamam gerek. Anna. Cigimem gerek. Anna. Onun keramet gerek. Ayper gerek. Dostuňa Ayper kim? Nemeset kakım kıyız var ha. Ha, olam garnaşyňyz. Hawa. Başga ýaşamak üçin ýene nämeler gerek? Ýa garnaşlarymyzdan, dostlarymyzdan başga kim ýene nämeler gerek? Bence köçede komşularımız var. Ha, goňşular gerek. Berekella. Anna. Onun başka komşu gerek. Goňşular gerek. Anna. Onun Biz susuz ýaşap bilersmi? Hawa. Oğlum. Yok. Sen günün dowamyny suw içýänmi? Gurbakka gerek. Gurbakka näme içek? Ay neme yakar verecek. Şoňa haber berjekmi? Hawa. Ay sığırlaňa berber. Sığır iyen oğan tok. Ulakan ot iyara. A bolupdyr da şoňa berber. Gurbaga hukman gerekmi sana? Hawa. Bolýa Saliha ýaşamak üçin gurbaga da gerek. Başga? Atam gerek. Atam gerek. Näme üçin gerek? Yoksa men esip bolsa neme atıma minjek. Ha, atyň bolsa atyňa minjek ha? Ha. Bolýa. Başga näme gerek ýene ýaşamak üçin? Onun küçük gerek küçük. Bujuklarym gerek. Umuman haýwanlar gerek ha bize? Hawa. Anna. Onun soru gerek. Sığırlar aýtdyk. Umuman haýwanlar gerek. Hemmesi gerek şolar. Hawa. Anam başga näme gerek ýaşamak üçin? Tavuklar. Tawuklarym gerek. Olam haýwanlara degisli. Hawa. Başga näme gerek? Onun neme? İksanak tavuk gerek. İksan tawuk gerek. Bolýa, ýöne tawuk diýip durmaly, başgalardan diýerler. Mäçik gerek. Onun kuzucuk gerek. Kuzucuklar gerek. Mäçikler gerek. Mäjik näme bolýa? Kuzucuk diýdi. Ha, kuzucuk diýmekmiş o mäjik. Hawa. Bolýa, kuzucuk gerek ondan. Onun neme? Çağlamız gerek. Çağalar gerek. Hawa. Kän çağlar gerek. Kän çağalar gerek. Näme üçin gerek çağalar? Onun doğanlarım. Dostlarım. Berekella. Ondan ýene näme gerek? Onun neme toy gitme şol gerek.
toy ötmäge näme gerek? Yaşlarına yakarıymeli, onun yattas etmeli, onun toydan kayıtmalı bollu. Umuman toy gerekmi ya bize toya giyme eşik gerekmi näme gerek? Toy bilen iş gerek. Ha, toylar gerek, eşikler gerek ha, giymek üçün. Ondan Onun var. telefonum gerekmi? Yok. Bakma näle telefon. Ne üçün gerekken? Enta benim yatan son oynamalı. Yo aslında telefon gerekmi bize? Yok. Gerek gel ha? Ha. Çağlara gerek gelmi ya ula adamlara gerek gelmi? Ulu adamlara gerek. Şöyle mi? Ula adamlara gerek ha? Gerek. Enta benim yatan son oynamalı. Ne üçün enen yatmadık vakti oynap bolan yok mu? Oynap var ya. Ne üçün yattan sonra oynamalıydım şu an? Benim enem yatan son oynamalıydı. Kim diye yani? Enem. Enen diye ha? Yoksa men kellem ağır diyen diye mi? Hava. Şöyle mi? Hava. Böyle. Bize kän gızıklı zatlar aytıp berdi ha? Salih durmuşda gerek zatlar. Onu şu zatlar bağ vakti biz şolon qadrını bilmeli ha? Hava. Hiç kimin gowuna degmeliler ha? Hava. Yankı hayvancıklarımızı ağaç koymalılar ha? Hava. Ondan bardaklarımızı dövüştürmeliler ha? Hava. Böyle berekalla. Ovadan deyip eşittin sen ovadanlık deyip. Ha? Sen ovadan mı ya? Ovadan ne mi? Ovadan ha böyle. Şimdi oğlancıklar ovadan öyle mi ya? Gelişikli öyle mi? Ovadan öyle mi oğlanlarım? Ha? Ya kızlar ovadan öyle oğlanlar gelişikli öyle ha? Anna kızlar ovadan öyle yani kan mi? Hava. Sen ovadan mı ya? Kızlar ovadan mı? Kızlar. Kızlar ovadan mı? Sen? Hava. Mena bet. Bet mi sen? Hava. Ovadan öyle ok bet versen. Uy bet bolsan ovadan malamak yani bet bol ya. Yönü bet böyle ha? Hava. Böyle yani oğlanlara biz bet demel mi ya ovadan demel mi? Bet. Bet demel şeyle mi? Böyle ya gelişikli değilse kas yerlikli olar şeyle gerek. Hava. Böyle ya onu sen ovadan mı ya gelişikli mi Salih? Neme geçikli. Gelişikli sen ha? Hava. Ya bet mi? Hava bet. Bet. Böyle ya. Sen yang cigim ma diydin mi? Sokak çıkayım vardı. Sohbet ha? Sen Hava. Salih ol sohbet. Ne yaşın ol? Enta yaşanak doğulanan bolanak entak. Ne malana? Doğulanan bolanak yaşanak. Ha doğulanınan malana. Onu ol bebecik mi küçücük? Hava. Şeyle mi? Hava. Bıram yaşanak ha? Ken ağlayaman nok sohbet. Hava kan neme ağlaya turuya. Ağlaya. Annem sit şıktiya. Ondan. Annem kakamam oynatya. Şeyle mi? Hava. Transan. Transa oynadı ya ha? Hava. Ondan. Annem mara ağlaya yatacak bolya deyip ecem sorudu menden. Senem kömekleşýän sohbetde seretmäge. Hava ecem gelýärse sokudu neme seretýän. Salançakda ýatýarmy ýa ýerde ýatýarmy? Lalacakda yatya, yukarıda İspanya yatya. Ondan. Onun gene neme lalacağı neme menya. Onun gacayda da menya lalacağı. Salançak ba ha? Hava. Bolýa ullakan bolanda saňa meňzesinmi ýa kakana meňzesinmi? Keramada. Keramada meňzesinmi sohbet? Ne üçin? Ol pokkentak. Köpgüje bolsun banda sohbedem. Hava pokkettilere. Näde pök etdiler onu? Doktorlar. Edip Ya uy. Fedim. üfläp pökgüje etdiler mi? Hava. Senem üflesek şu pökgüje bolýarmy? Yok. Ne üçin sen bolan? Entak men git uy bebek kamalyan. He, bebek wagt sen üflemendirler dağına şeyle mi? Hava. Ay Salih. Böyle. Anna keramada meyvesinden şeyle mi? Hava. Cigin varsa qovken mi ya qovdalaken mi? Oken. Qovken neymiş qovken? Neme. Qovdala qaqın din ona seret ya sana seret ya nem derler. Ma seret ya. Seret ya mi? Hava neme. Kino vakatya, mutik vakatya. Ha. Anna cigin varsa qov mi? Hava. Oğlan cigin varsa qov mi ya qız cigin varsa qov mi? Oğlan. Oğlan cigin ha? Anna ullaqan wala ikiniz bilece oynarsınız ha? Hava. Bolya berekella. Rabia sen jirafa gördün mü? Hava. Nerede gördün? Hayvan akvanı. Haçan ettin ama. Öptüm.
Öp gittin mi? Söyle kim bilen gittin? Kakam. Kakam bilen bolýar. Onuň nämeler bar eken onuň içinde? Jirafadan başga nämeler bar eken? Maymun. Maymun bar eken. Ken adam şeýle gerek. Onuň Müzik. möjü amma. Onuň Kalplar. kaplan amma. Korkunç adam kaplanlar. Onuň Bol. borly ha balıklar amma gerek ya görmedin balıkları. Gördün ha? Bolýar jirafaň boýuna eýleken. Tabii. Bullaka. Zeyneken ha? Sen ýalwam ya sen näme muzyny? Hawa. Sen näme muzyny gerek? Bolýar. Eger biziň boýumuz bar, şu jirafaň boýy ýal uzyn bolsa biz näme işe bilmezdik kak. Bilemmi? Mysal üçin sen boýuň jirafaň boýy ýal bolsa, gowulardymy ýa gowulmazdymy? Olmaz. Gowulmaz gerek. Ha? Sen näme üçin kapydan ýerinde de sygmarsyň da şey dip durarsyň şeýle gerek. Näde girmeli bolýan ondan? Şeydi kella aşağı girmeli bolardın ha? Ene bugün bizim gepleşimizde gatnaşdyň ha? Ken zatlar aýtyp berdiň, gyzykly zatlar bolýarmy? Hawa. Indi men seni ýatlamak üçin suratyňy alyp galaýyn, suraty düşüp beräýdi amaňa. Bolýar. Düşesiň gelýän suraty? Hawa. Öýüňde de düşýänmi? Yok. Düşýänokmy? Näme üçin? Kakam şonağa. Näme üçin? Entak verdi triyata öyle şonağa. Öýde düşürenok ha? Hawa. Ştak gelen wagtyň senen suraty düşürip gideýin diýdimi? Hawa. Bolýar, bugün owadan wagt gelipsiň. Ana şo kameramy sen surat alýa. Bir ýylgyryp dogumluja bet bolup suraty düşüp bereni. Ay berekella. Köp sag ol. Ana şo kameramda sen surat alýa. Ýylgyrmala surat düşýände. Ay berekella. Indi biziň gepleşigimiz bu bilen kime salam aýtjak sen Salih? Neme kamera. Kamera salam aýtjak. Hawa. Nädip? Ene şeydi. Ha, kamera şeýdi seretmeli kime salam aýtjak? Mysal üçin eneň aýtjakmy? Arzuldayda. Hawa. Ana aýdanlar. Ene salam di. Ene salam. Ata salam. Anam. Vardı. Eneň aýtjakmy? Açtım. Ana onu eneň aýtda. Ene salam. Anam. Vardı. Yaman tonjonga ýara berjigimiz. Anam kim aýtjak? Dama boldy diýe. Bolana aýta kakam bara. Kakama. Anam, doganyň ady kimdi? Awraýymdymy? Ama da aýtda ýatjakmy? Näme üçin? Haybeti yaşadı. Salam ata. Anam. Sahwada daýda. Ecemi oysa Soğusun ecem aýtmaly. Hawa aýdana bol. Soğa salam. Ece salam. Anam. Boldunne. Boldy. Ken gaýdym aýtdym. Kän adamlar aýtdyňmy? Kän aýtmadyňa? Eneň ataňa, ejeňe kakaňa sahwada aýtdyň. Gitke bolary da aýtmadym. Aýdana kiçike gölelere daý. Salam gitke bolary. Anam keramada aýtmadyňa dostuňy. Salam do keramat. Bolýar berekella. Gepleşigimizde ýene garaşýak bolýarmy? Keramada malyp indikdek dostuň bilen bilejek el bolýarmy? Bolýar. Ne gepleşigimizde gatnaşan üçin saňa Türkmenistanyň Magtumly adyna Ýaşlar guramasynyň Ahal Welaýat Geňeşiniň adyna sowgat topşurýas. Ýerde goýaýyn? Ýa gujaňda tutturjakmy? Ay. Mikrofonum ýanyna goýaýyn. Ýerde goýjak? Mikrofonum ýanyna. Mikrofon ýanyna goýjakmy? Hawa. Bolýar goýaý ýolunda ştaýda. Ha gidende bek goýbarar bolýarmy? Bolýar. Rabia men saňa gepleşigimizde gatnaşan üçin Türkmenistanyň Magtumly adyna Ýaşlar guramasynyň Ahal Welaýat Geňeşiniň adyna näşe ýadygarlyk sowgata goşurýan bolýarmy? Öýüňize baryp açyk gör saňa gerejikdir bolýarmy? Sag bolşala çaglarlar. Sağ ol. Sag olun. Mehman ileşler, Bahtiyar Körpeler, ne çağılan sesatlı gepleşimizin bu gezek sanam yurdumuzun gözel kuncuğuna yerleşen Katmer kafesine yazga geçirip onun söz bilen paylaştık. Elbette çağacıklan gyzykly pikirlerini, olaryň biziň sowalymyza jogaplaryny dinlediniz. Eger de siziň araňyzda daha zihinlice, okuyupluca, bileselji körpejeler bar bolsa, biz olara hökman gepleşigimize garaşýas. Biziň bilen 44 24 98 44 24 99 belgilemler arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Mehman ileşler, biz çağılan sesatly gepleşigimiziň şeýle ajaýyp pursatlaryna dowra wagt gepleşikler taýýarlamak hem
halkymyza ýetirmek üçin giň şertler döredýän, çağıjyklaň Bagtyar durmuşyny üpjün edýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza köp alkyşlarymyzy aýdýar. Oý janlar, sag belent başlar, aman elmidama tutýan tutumly işleri, rawaşlyklary wesensin. Ýene ýaşy günlerde, toýly günlerde didarlaşýança hoş wagtyňyz.